Ah, ýetimlik! Bu dünýäde ene-atamdan aýryp, Ençe külpetleri goýan ýetimlik, Ýalňyz başym kynçylykdan dolduryp, Derde salyp, näme tapdyň ýetimlik? Il deňinde iýjek zadym iýmedim, Il deňinde geýjek zadym geýmedim. Durmuşyň oduna ýanyp gaýnadym, Kemsinmäge sebäp bolan ýetimlik. Her ädimde meň üstümden güldüler, Ejizje kalbyma ýara saldylar. Kimiň kimdigini wagt bildirer. Diýip dişim gysyp ýörün ýetimlik. Käteler açlykdan şeýle kösendim, Käteler durmuşda şeýle kemsindim. Birje döwüm çörek tapman ymsyndym, El sermedim, şuny bilgin ýetimlik. Gyşa öwrülerdi göwnümiň ýazy, Eýmenç ses ederdi aýdymy-sazy. Ýara bolup galdy kemsinmäň yzy, Dermansyz dert bolup düşen ýetimlik. Ellerin çommaldyp ýetim diýdiler, Iýmez ol çöregin bitin diýdiler. Harabalyk oňa ýakyn diýdiler, Ýatmaga-da ýer tapmadym ýetimlik. Uzagyndan maşyn jaýam tapyldy. Şonda maňa dost diýjegem tapyldy. Ol günleriň sahypasy ýapyldy. Maňa köp zatlary beren ýetimlik. Derde salyp, näme tapdyň, ýetimlik?